يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Olar istiyarlar Hudaýyň nuruny agzlary bilen söndürmegi we Allah tebarak we taala hiç zady kabul etmez meger özüniň nuruny kemala ýetirmek isler. Egerçe kafirler yaman görseler-de. Huvallazi arsala rasulahu bil huda ve dinil haqqi liyuzhirahu alad-din kullihi welaw karihal müşrikûn. Allah tebarak we taaladyr özüniň rasulini Kur'an bilen we haq din bilen iýeren ta şol haq dini tamamy batyl dinleri galap etjek bolup we egerçe müşrikler yaman görseler-de. Ya eyyuhellezîne âmenû inne kethîran minel ahbâri ve'r-ruhbâni ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ey müminler! Kitabi kafirlerin ulemalary we şeyhleriniň köfisi adamlaryň mallaryny nahakdan iýendirler. Bu adamlary Hudaýyň dininden men etýärler. Oltor adamlar ike gyzyl we kümüşi ýygnap Hudaý ýolunda sarf etmeýärdiler. Pes şolara nihaýetde güýçli azap bilen boşluk beriň. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنتُمْ تَكْنِزُونَ. Şol güýçli azap şolara ol günde bolar ki şol zekat berilmedik gyzyl kümüşni dowluk odunyna gyzdyrylyp şolaryň maňlaýyna we dolagyna we arkalaryna dağ basylar we aýdylar şu zat şol jem edip özüňiz üçin saklan malyňyzdyr diýip. Pes hazine edip zekatyny bermedik malyňyzyň webalyny dadyň diýip aýdylar. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Tahqiq aylaryň sany Hudaýyň ýanynda 12 aýdyr. Allah tebarak we taalaň kitabyna ýazylgy we sabitdir. Ol günde ki asmanlaryny we ýerini halk edipdi. Şol 12 aýyň 4'ü haram aýlardyr. Şudur dogry din. Pes şu 4 aýlarda özüňize zulmetmäň. O müşrikleriň hemmesi bilen jeň edin. Olar siziň hemmäňiz bilen jeň edişýäni.
Bilin Allah tebarak ve taala muttaqiner bilen biledir.